Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir kişi peyda boldy. Doganlarymyz şoňa jogap berseňiz diýýärler. Ol kişi sahypasyna ahun dip ýazypdyr we sahypa açylandan bäri meniň derslerimi kesip goýup meni ýamanlap başlapdyr. Başda kän üns bermedik. Soňra bir näçe doganlarymyz bu kişi barada ýene gaýtalap ýazdylar, soradylar. Soňra bu kişiniň diýýän goýýan zatlaryny musulman doganlar gözden geçirdik we arkasyndan has howply we korkunç zat çıktı. Bu kişi musulman doganlar Lubnanly Abdullah el-Harari el-Habashi diýilen adaşan insanyň sektinden gowy täsirlenen kişidir. Yani bu oglan Habashi sektisindəndir. Habashitler sopulugy perde hökmünde ullanýan radikal, tekfirci, daşary ýurtlaryň gizlin gullyklarynyň musulmanlary agzal etmek üçin ullanýan Lubnanna yani Livanyna emele gelen cemaatdir. Orsça Habashit diýilýär, türkler Ahbaş cemaaty diýýärler, Arapçada Furqatul Ahbaş diýilýär. Bu kişi barada tertip boýunça aýtsak musulman doganlar bu kim? Agzyndan ýaňy süýdüýisi giden ýaş oglan gögele. Agzyna ak gelse-de, gara gelse-de gurlap duran Ibn Teymiýe ýaly alimlara kapyr, Ibn Kesir, Ibn Kayyim ýaly alimlara, ähli sünnetin uly alimlaryna azaşan diýjek derejede zir jahil, ýalançy, terbiýesiz, ahlaksyzyň biri. Arapça gurlan bolup, Kur'an okan bolup, ilmli sırap, özi ýal jahiller guýmap ýören jahil oglan. Özü Türkmenistanyny emma özüni Eýran türkmenleriň şiwesinne gurlap, özüni türkmen sahraly ýaly diýip görkezýär. Hakyky ady we familiýasy belli däl. Çak bilen musulman doganlar ýakynlarda Türkmenistandan türkmen sahra tengliň ýanyna ugradylan bu çaga. Özüne ahun diýä, birilerim muňa ahun diýýärler, emma şuňa ahun diýýänler gyzyklanyp görsünler. Näçe ýyl okap ahun bolluň diýsinler. Türkmen sahrada haýsy medresede okadyň? Medreseň ady näme? Näçe ýyl okap ahun bolluň diýip gyzyklansynlar. Şuňa ahun diýýänlere diýäs. Özleri üçin allanmazlyklar üçin diýäs. Ýoksa bize bu çaga gyzykly däl. Ahunçylyk okany gaty şüpheli. Sebäbi musulman doganlar ahunçylyk okanlarda bidgatçy hem bolsa azda känni edep ahlak bolýar. Emma bu çagaň özüni alyp barşy tengliň ýanyna baryp kella selle sarap özüni ahun diýip gören jahil ahun sumaga meňzeýär. Diýdik musulman doganlar bu kişi akide tarapdan Livanly Abdullah el-Harari el-Habashi diýilen azaşan insanyň sektisinden gowy täsirlenen kişidir. Bu oglan Habaşit sektisindendir. Şonuň üçin Abdullah el-Harari'ni öwýär we uly alim diýär. Abdullah Harari el-Habashi Livanly. Şonu öwýär we uly alim öwliýa diýär. Abdullah el-Habashi'nin kimdigini häzir aýdyp geçeriz. Videolarynyň birinde Şeyh Muhammed Aslan şeýle diýdi diýär. Muhammed Aslan diýilen kişi ady belli Habaşit. Bunyň özüni alyp barşy uly alimlara söwüp kapyr diýip durmagy, edepsizligi, ahlaksyzlygy Habaşi sektantlarynyň häsiýetidir. Şonuň üçin Arap dünýäsinde bular öz edepsizligi bilen ýakasyny tanadan we ýigrenilýän cemaatdir. Türkmenistanda musulman doganlar Habaşit sektasynyň eýerjileriniň peýda bolmagy halkymyz we musulmanlar üçin gaty howpludyr. Bu çaga ýa internetiň üstü bilen Habaşitlerden täsirlenipdir, ýa-da şu çaga Ukrainada, Orsiýetde okan bolmagy we şol ýerde Habaşitlerden ders alan bolmagy gaty ähtimallyr. Bunyň bilen ýakyndan gyzyklanjaklar sorap görsünler. Sebäbi Orsiýetde, hususan Ukrainada Habaşitleriň, Habaşi sektantlarynyň okuwlary bar. Bu nämeler diýipdir? Meniň videolarymy kesip goýup ölçe bir zatlar gurlapdyr. Olara ýeke-ýeke jogap bermek gerek däl musulman doganlar. Biziň derslerimizi köpden bäri dinläp ýören doganlarymyz biziň näme diýänimizi, näme ura diýänimizi gowy bilýärler. Gyzyklanýanlar dogrusyny bilesi gelse, şol kesilen videoň dolu görnüşini aslyny dinläp görsünler. Ol ýerde başga zat barada gurrungy diýänini özlerim eşiderler, göz ýetirerler. Maňa kafir diýipdir. Ondan Ibn Teymiýe kafirmiş, Ibn Kesir azaşanmış, Ibn el-Kayyim el-Jawziyye azaşanmış. Mekke we Medineň alimleri Wahhabymiş, Wahhabilere bolsa kafir diýilýärmiş. Bu çaga göre. Türkmen sahraň bidgatçy ahunlary Ibn Teymiýe kafir, Ibn Kesir we Ibn el-Kayyim azaşan diýjek derejede pese düşen bolmaly däl. Tagsirleriňizden bu sözler dogrymy diýip anyklap görüm. Diýdik musulman doganlar, bu Abdullah el-Harari el-Habashi uly alim öwliýa diýär. Abdullah el-Habashi diýilen kişi asly
Efiyopyalı. Abdullah el-Habeşi el-Harari diýilen kişi Efiyopyada wagty Hristiýan hökümede musulmanlar satýar. O musulmanlaryň arasynda fitne çykarýar. Şonda musulmanlar buna garşy aýaklanýarlar. Hatda internetde videolaram bar. Bu da ol yerden gaýdýar. Soňra Lubnana gelýär, oşol ýerde yerleşýär. Lubnanyň özüne taraptar tapýar, akidasy ynanjy bozuk, batyl fetwalary we batyl akidasyna mysal sahabalary dil uzadýar. Muawiye radiyallahu anha, enemiz Aýşa radiyallahu anha we başga da sahabalara dil uzadýar. Batyl fetwalara mysal kagyz pullara zekat düşenok diýär. Zenan erkek bir ýerde otursalar bolýar diýär. Ki habaşylaryň zenan erkek garym wagtym bolup oturan videolary bar internetde. We has gen fetwalarynyň biri musulman doganlar ki bu sözüni aýallaryň içinde otur qadiýär. Hapa kaseteleri ýani zina kasetelerini eğer ayal görse bolýar haram däl diýär. Hatta oturan zenan kişi gen görüp gaýtalap soraýar Abdullah el-Habeşi el-Harari bolsa sesini gataldyp haram däl diýär. Bu zatlaryň hemmesi musulman doganlar kitaby bilen, videosy bilen, sesi bilen internetde dolu bu zatlar. Arapça bilýän doganlarymyz özleri görüp anyklap bilerler. Habeşitler radikal jemaat Lubnanyň özleri bilen ilalaşmaýanlar bilen atyşyp öldürüp gören kişiler. Tekfirci jemaat İbn Teymiye, İmam Zahabi, İbn Kesir, İbn Huzeyme, İbn Kayyim ýaly ahli sünnetin ulu alimlerine kafir diýerler. Mekke Medine'nin alimleri Vahabi we kafir diýerler. Hatta bidgatçy soplar gowdunlasyňlar. Abdullah el-Habeşi soplaryň ulu alim diýip gören kişisi Ramazan el-Buti kafir diýär. Internetde ýazyn, öz sesi bilen, videosy bilen bar. Mısırlı Sufi soplaryň bidgatçylygyny gowwarýan kişisi we Şa'rawi diýerler. Şa'rawi hem kafir diýär. Şonuň üçin hem Arap dünýäsinde sünnisi sopysy bularyň azynlyklaryny gow bilýärler. Lubnanda musulman doganlar bular bir döwür siýasata girýärler, hatda özleri millet wekil deputat çykarýarlar. Öz akidalaryny ýaýratmak üçin mektep, mesjid açýarlar. Soňra ulan bu jemaatyn Yahudiler we başga gizlin gulluklar bilen işleşýändiginiň üstçilýär we Lubnanda tarapdarlary azylyp başlaýar we bulara alynan köp kişiler Habaşilerden aýrylýar we jemaatyň içinde bolup geçýän pysty-pujurluklar açyklap video çekip başlaýarlar. We Lubnanda şu wagt öňkü ýaly täsirleri ýok. Öňkü SSR ýurtlaryna musulman doganlar esasy bularyň merkezi Ukrainadyr. Sebebi Ahmet Temim diýilen şu sekten agzasy Ukrainada okaýar we şol ýerde galýar we Ukrainada Habaşizmi ýaýradyp başlaýar. Habaşitler Çeçenistanda, Dağystanda, umuman Kafkazda 2000-nji ýyllardan öň ýaýrajak bolýarlar. Soplar başda bular tanaman, bularyň agzynan qarýarlar. Soňra ulan olaram bular tanap Habaşitleri reddedip başlaýarlar. Türkde ýaýrajak bolýarlar, türkün musulmanlary soplaryna çenni bular tanap, bular gizli gulluklaryň ulanýan jemaaty diýip olardan äge edip başladylar. Ene musulman doganlar bu ahlaksyz köçe terbiyesinden çykyp bilmedik, agzyna ak gelse de qara gelse de gurulap duran çağa İbn Teymiye kafir diýendir jahil Habaşi sektesinden şonuň üçin İbn Teymiye kafir diýär. Şonuň üçin İbn Kesire, İbn Kayyima azaşan diýär. Habaşitdir. Habaşitleriň häsiýetleri yalançylyk, ahlaksyzlykdyr, tekfirjilikdir. Äge bolun alanma musulman doganlar. Dikkat etmeli yer musulman doganlar bunyň ýeközi bolsa ýene gowy. Hemma Türkmenistanda Habaşitler jemaatlaşyp şu sekten düşünjesine başga da kişiler bar bolsa we halkymyzyň içinde soplaryň arasynda girip Habaşizmi ýaýradýan bolsalar ki Habaşilaryň gylygydyr, haýsy musulman ýurtda ýaýrajak bolsalar ilki bilen şol ýerdäki sopy jemaatlaryň içine goşulýarlar. Soplarym öz bidgatlaryny, pirlerini gollasalar, oňa Wahabi diýseler, soplarym bulara gujak açýarlar. Eger Habaşiler Türkmenistanda we halkymyzyň içinde jemaatlaşyp ugran bolsalar, radikal tekfirjiler, Hizbut Tahrir, Ihwanul Muslimin, Fethullahçylar biziň halkymyz üçin, musulmanlar üçin nähil howply bolsa, Habaşitler hem Türkmenistan we halkymyz üçin şonuň ýaly howplydyr. Gaty äge bolyň, allanmalyň. Allah Taala azlaşanlara hidayet etsin. Elhamdülillah Rabbil alamin.